yüzümü utandırmajak we şu haridy görende meni nähili ýatlasynlar diýip köp pikirlendim we bir näçe ýylyň dowamında pikirlenip ahir dostlar unuka şu haridy getirmäge karar verdim. Bul Dubaýyň parfümi El Ambra Black Forest dostlar. Şu gatogowy parfüm özüm Dubaýda wagty gördüm we haladym. Upakowkasy şeýle premium class dostlar, ana şeýle sowgat bermek üçinem, özüň ulanmak üçinem gaty ýakymly. Hemde Black Forest şu tagamyny, şu ýysyny gaty haladym men. Bul şeýle duhy dostlar, ana şu sepýan. Onuň belli bir wagtdan soň munyň ýysy köpelýär, güýjýär, ýa ýerden turýan, ýa öýüň içinde bir günüň sepilen ýysy bolsa da meýem öýüň içinde ýysy şeýle ýaýrap durýar. Gaty gowy parfüm, gaty gowy duhy. Meniň ilkinji getiren duhym, özüm reklamaň daşyndan söwda edeýin, öz haridymy getirip sataýyn diýip, ana şeý Black Forest Alhambra brand. Dubaýda wagtym öz şeýle özüne gowy etýän tanışlarymda gördüm-de, gaty gowy duhy eken. Birinji partiýa elimizde ören çäkli bar, ören az. Şoň üçin habarlaşyň bary ýogy birinji partiýa 100 sanjyk getirdik. Bahasy we beýleki assortimentler haýsy görnüşe gyzykly bolsa, liçkadan ýazyp habarlaşyp bilersiňiz. Öňümizde gaty gowy bahar bayramçylyklary bar, Rada bayramlary bar. Eliňiz sowgatly gatnaşyň we ýakymly ýysyňyz bolsun. El Ambra Black Forest profildäki nomer ýa-da liçkadan habarlaşyň.